Olar aýdypdyrlar ya Rasulallah. Bizim owamyzda bir denany bar, Porhan. Gaýpdan habar berýär. Sen zadyň palany ogurlapdyr diýip gurrun tapýar. Her kim zadyny ýitirse şoňa barýar. Her kim aýandadan bir zady biljek bolsa şoňa barýar. Biz musulman bolak, biz ýene şolardan, şo denanydan zat sormagy ejazamyz barmy diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "La tas'aluha an şey'in." Hiç zat sormaň, birce zat sormaň diýip ejazanyz ýok diýipdir. Oňa Arap kahin niýdi. Porhan. Al-qadi bil gayb. Men gaýby bilýän, nipti gaýpdan habar berýän adam. Eger gaýby bilýän nip ýetgady bar bolsa, gaýpdan men bilýän nip ýetgady bar bolsa näme bolar? Elbetde kafir bolar. Elbetde musulman dädir ol adam. Namaz okuyan ne bolsa, arada tutyan ne bolsa, hacı gityan ne bolsa, men gaýby bilýän diýen bolsa elbetde kafirda. Mutlak 4 mezhep 4'üsünde de kafir. İmam Azam, İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ahmed ibn Hanbal 4'üsde kafir diýip ýaşamak. Eger gaýby bilýän niýetde ine jadugerlik edip milletin arasyny bozup beren bolsa, hamana bir bariye, palaniye bahilçiligiň üstünden, kinaň üstünden, agzalalygyň üstünden, hasadet içgaralygyň üstünden, sen bir doga bir näçe alsaň al, dohum şu tarap bir dargasa bolýar diýilýän kep, ikisi de ulukon haram iş, ulukon bir dargama iş, Hudaýyň lähnetiniň etegine adamlarda. Çykarýan pulu da haram, berilýän pul da haram, ikisi de ýöne cehennem satynap duran adamda. 4 mezhebiň 4'üsünde de şeýledi. Eger aýsam maňa jyllar habar berýär aýandadan bilýänlise. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde aýdýar: "Wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum anis sam'i lama'zulun." Sure-i Şuara ahirki aýalar onu kullanýan parada. Jyllar hiç wagtda göýüňe ödüp aýandada habar eşitmeýärler diýe. Hudaý şunu gat'an aýdýar. "Innahum anis sam'i lama'zulun." Perişteleň gurrunu asmanlarda gurrunu eşitip başarmaýarlar diýe. Ohum çyn yalan bir tovar gurrunlar mizinne bilen oklaýarlar. Öz adamsyna şu Porhan ulukon haram işe diýen adamlara. Ohum o da yalan çyn garşyryp aýdýar, falanyňky dogry çykdy, dogry çykdy. Aýandadan bilýän bolsa barda şoňa men ýene ýarym saatdan näme bolýan nida? Men nime özüň näme bolýan diýeni ýarym saatdan. Eger ýarym saat 5 dagy ýene 1 saniýeden özüň näme bolýandygyny bilse, hiç başarmaz. Ýöne ulu korrak milletten tecrübesi bilen ya bir towar bir hokkoluk bilen sen agyňdan ketjek aýdywati. Bar şoň jyny barmyşdy, kafir jynyna ýanyna barmyşdy, şoňa habar berýänmişdik da. Emma aýandadan habar berýän men diýen bolsa, sen ýene 5 dagda näme bolýandy? Näme bir dünýäň içinde gyzyl kümüşleri ýerden ýygynan akdy, näme gesipden horlap, halkyň milletin pulun soğurtdan horlapdan diýip aýtdy. Imtihanetde bar ýanyna men näme ogurlany diýip kim ally şonu? Sen öýüň iler düýbünde sen daýdan mamışdyk, sen öýüň düýbünde bir gelejek mamışdyk, olar şon kefinden birat ogurlap şonaýdy diýip. Ady näme diýip men bar aljak şondan diýip. Näçe mysgal gyzylypdy diýip. Hiç tadı bilmedi. Ol oturan, ol bernamyzy diriňiň üstüne gurulanda dahi. Hokkaň üstüne gurulanda. Allah'ın adyny çağırda bar, bir wagt bir ýyldyz bilýän, nämetýän ýan adam biriniň öýüne bartdyrda. Ohum sallançakda ol çağa yatanmış. Ohum yan kıyalay diýen adam biri kärrek öýüň öýesinden pul aljak bolup sallançakdaky erkoglan görýärmi diýipdir. Ha o näme diýipdir? Bu oglan nipdir? He ora alim boljakdyr diýipdir. Bu oglan he ora ulukhan adam boljak, danışmand boljakdyr diýipdir. Atasyna dagy zähmetkeş boljak, näme boljak diýip gurrun açyp barýaka öýesi aýdypdyr. Hay dur diýipdir, sallançak yatan gyýdy oglan haby diýipdir, erkoglan diýip aýtdyň diýipdir. Bilýän zady bolmaz. Yönümizin bilin, halkın pulunu alacak olmaydı. Dur hozun näme diýip barýan diýipdir. Ola gyýdy olan oň içinde ýatan diýipdir. Men gyýdym ola diýipdir. Inhe hak gurrunlar daşylar. Emma nämeden bolýar? Bahilçilikdan bolýar. Hamany bir adam barýar, bahilçilik etjek bolup. Oňa men wagtym tamam bolup barýar. İnşallah ol bererlik barada, bahilçiligi barada Hudaý köp bize inniki hefta aýdaryn. Ýöne biz näme etmeli? Ey cemaatla, hak şeriatda bükkulli ve gümmer yanmarlı vurrun yok, hak cevabını aydip vereyim. Kana sallallahu aleyhi ve sellem يتعوذ من عين الجان
ومن عين الإنس فلما نزلت سورة المعوذتين أخذ بهما وترك ما سوى ذلك رواه الترمذي والنسائي. Peygamberimiz hemişe Hudaya zının gözünden, adamın gözünden men saklavur deyip dürügöy derman dogalary Allah'dan dileyenmiş. Zının gözünden, adamın gözünden men sakla deyip. Ta Hasan Çeli, ta Kul a'udhu bi rabbil felak bilen Kul a'udhu bi rabbin nas nazil bolupdyr, Allah'a inip, Resulullah'a inipdir. Allah indiripdir Kul a'udhu bi rabbil felak Kul a'udhu bi rabbin nas. Ohan Peygamberimiz näme etipdir? Hemme dogalaryny goýupdyr. Ondan böyle fakat Kul a'udhu bi rabbil felak men Kul a'udhu bi rabbin nas okuýarmışdyr. Kul a'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak, min şerri gasiqin, min şerrin neffatati. Manasy şer diýär şer diýär. Neffatati fil uqad, dun edip jadugeriyet ýan heleyleň şerrini sakla diýär. Şerrin neffasatyň manasy şu. Neffatat diýär jaduger heley diýär. Fil uqad dun sen jadugeriyet çek bolýar, Hudaýa şoň şerrinden sakla diýär. Min şerri hasudun şerrini sakla, min şerril vesvasil hannas. Şu ikisini okuýarmış. Erti bilen 3 kere okuýsaň, akşam 3 kere okuýsaň şerden aman bolar.